Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bir musulman dogan sorapdyrlar, eger bir erkek öz zenanasyny goýup gitse, hiç habaryny almasa, aýa talak bolarmy? Ynha näçe mutdet muntezir bolmaly bolar? Eziz musulman doganlar, uzak aýrylyşyk bilen talak bolmaz. Näçe-ha wagt gezeni bilen-de o zenana talak bolmaz, emma zenana hüjre bila teklif goýmaklygy fetezeruha kelmuallaka Kuran aýtmyş aýtmyşlaýyn ärli-de däl, ärsiz-de däl hüjre bila teklif goýmaklygy oňa gaty günäkärçiligi bar. Ynha zenana eger o forum bimesuliýet adam bolsa ozal Ynha tefwize talak eden bolsa senedi izdivajynda ynha tagazaýy talak edibiler, o zenana gerek bolmasa oňa ýa-da ynha ol adam bir belli ýeri bolsa gidip onuň bilen gürrüň etmeli, näme diýip bir işi edýä, hawa eger idemejek bolsa talagyny bermeli, bolmasa holuk etmeli, şu zatlar bilen ynha özüni nejat beribiler.